Bilişime ýaly tehnologiýa gün geçdikçe ulalýar, ösýär we güýçlenýär. Telefonlar durmuşymyzyň aýrylmajak bir bölegi bolup barýar. Bu telefonlaryň gün geçdikçe täzesi we güýçlese çykmana dowam edýär. Bu videomuzda sizlere entek görmediňiz täze we güýçli telefonlar hakynda görüň bermekçi. Video başlamakak videomuza like basmagy, kanalymyza agza bolmagy sizden haýyş etýäris. Tiny Tabr. Dünýäniň iň kiçik telefony diýilip bilinen Tiny Tabr'yň boyu 48 mm-dir. Agramy bolsa 18 gram. Ve nähili kiçik bolsa da beýleki telefonlar ýaly dostuňyza jaňat bilýäňiz we SMS ýazyp bilýäňiz. Bu telefonda zaryat edilen yer, klawiatura we ses çykýan ýeri, mikrofonu bar. Bu telefon gaty kiçik bolany üçin çalt ýetip bilýär. Şonuň üçin bu telefony täze alan wagtyňyz ýany bilen boynuňyzdan sallamak üçin ýüpem berilýär. Lenovo C+. Öňümüzdäki ýyllarda telefonlarymyzy belki sagatçalyk edip elimize takyp bileriz. Lenovo C+, bu telefon edil sagat ýaly elimize takylýar. Lenovo firmasy bu telefony 2016-njy ýylda halka tanatdy we telefonyň häzirlikçe 70 000 gezek ele takylyp aýrylýandygyny ma'lum etdi. Telefon alymlary bu ekranynyň asla döwülmezligi üçin 3-4 ýylyň gerekligini Lenovo firmasyna aýtdy. Bu telefonyň ýene aýratyn bir ýeri elimize dakan wagtymyz günüň energiýasyndan zaryat almagydyr. Lenovo C+ ýakyn ýyllarda bazarlara satylmak üçin taýinlanýar. Energizer Power Max B18 K-Pop. Bu telefona kerpiç telefon hem diýilýär. Bu telefonyň agramy 500 gramdyr. 3 iPhone'dan hem galyň bolan bu telefonyň galynlygy 3-4 cm-dir. Telefonyň esasy bölegini 18000 MHz bateriýanyň ýer tutýanlygydyr. Şol sebäpli bu telefona kerpiç telefon hem diýilýär. Bu telefonda hiç oýun oýnalmadygynda 45 gün zaryady dowam edýär. We zaryady bolsa 8 sagatda dolýar. Freedom 251. Dünýäniň iň arzan telefony bolan Freedom'yň bahasy 4 Amerikan dollaryna ýakyndyr. 4 dollara satylýan bu telefon beýleki telefonlar ýaly siziň ihtiýaçlaryňyzy garşylap bilýär. Oýunjak telefon ýaly görünýär. Bu telefonyň özüniň oýuny, internete we başga da programmalara girip ulanyp bilýäňiz. Bu telefony diňe Hindistanda tapyp bilersiňiz. Freedom firmasy hindi halkynyň hemmesiniň telefony bolmak üçin bular ýaly arzan baha satýar. Eger bu telefony almakçy bolsaňyz, bu telefony alan wagtyňyzyň gutusundan 2 ýyllyk güwenamasy bilen bile satylýar. Project Era. Era aslında bir proje telefondur. Era'nın asıl niyeti telefon zıngıntılarını tebigatımızdan azaltmaktır. Bu telefonlar bölük parçacıklardan ibarettir. Bu parçacıkların her haýsy bir işi yerine yetirýär. Bu telefonun önümüne 2012-nji ýyldan bäri üstünde telefon alımlary işläp gelýär. Ve telefonun arkasındaky parçacıklaryň biri döwlen ýagdaýynda täzesini alıp yerine goýup ulanyp bilýäňiz. Ve siziň üçin täze telefon almaňyza hem gerek kalmaýar. Project Era satışa çykarylanda beýleki telefonlar ýaly biziň ihtiýaçlarymyzyň hemmesini garşylap biljek. Project Era 2021-nji ýylynda bazarlara satylmana çykaryljak we telefonyň Project Era ve Project Era Plus şeklinde satılacakdygy telefon alımları tarapyndan duyurulupdyr.
Cat S60. Bu telefon dünyanın ilk termal kamerasını, yani gece görüşlü kamerasını çıkaran telefondur. Özünün ıssa, soğuğa dayanıklı olan dünyanın en berk telefonu edilip bilinýär. Bu telefon 5 saat suwun aşağında galyp bilýär. Bu sebäpden suwun aşağında hem kamera, video çekip bilýär. Cat firmasy çıkaran telefonunyň 2 metrden yere gaçanda da telefonuna hiç zat bolmajaklygyny aýdyp 2 ýyl gübä berýär. Moto Z Force Droid. Bu telefonlar beýleki telefonlardan üýtgeçlik yeri 3 gapakdan ibarat bolmagydyr. Birinji gapagy telefonuňyzyň arkasyna ýetgetýär. Ikinji gapagy siziň telefonuňyzyň has gowy ses çykarmagy üçin ulanylýar. Üçüncü gapak bolsa telefonuňyzyň has güýçli surat düşürmegi üçin daqylýar we bu 460 megapiksel çenli çekip bilýär. Uçyan telefon LG 505 by LG. Elbette hememiz telefonlarımızda video, film, aydımdat dinleýäris. LG firmasy biziň gözümüziň hereketine göre uçyan telefon çıkarmana başlady. LG 505 siz yatan wagtyňyz ýokarda siziň gözüňiziň hereketine göre hereket edip film, video görmeňize kömekçi bolýar. Galyberse bu telefon oyun oynan wagtymyzda telefonumyzyň kızmagynyň öňüni hem alýar. Bu telefon 3-4 ýyl soň bazarlara çykylmana planlanýar. Falcon Supernova Pink Diamond iPhone 6. Falcon zergerçilik firmasy we iPhone firmasy bilen birlikde dünýäniň iň baý adamlarynyň isleglerine göre telefonları çıkarmana başladılar. Telefonun arkasyna almaz ýalyk motoga daşlary goýup berýärler. Telefonun bahasy $93 milyon. NTT Docomo KY1L. Japoniýanyň telekommunikasiýon firmalarynyň biri bolan NTT Docomo firmasy 5.3 mm kalınlykdaky dünýäniň iň inje telefonu çıkarmany başardy. Bu telefon siziň kredi kartyňyza salýan jübüňize hem sygyp bilýär. Bu telefona diňe jaňlaşmak we SMS ýazyşmak bar. Motorola Razr. Motorola telefony bilişime diýeli 2 gatlanýan bir telefondur. Motorola bir näçe wagtdan soň özüniň täze telefonuny 2019-njy ýylda halka tanatdy. Bu telefonuň aýratynlyk ýani öňkü telefonlara ýaly 2 gatlanýar. Ýöne ekranynyň birleşik bolmagydyr. Motorola Razr öňümüzdäki bir näçe ýylyň dowamında bazarlara satylmana başlanjak. Motorola Razr haçanda 2 gatlanynda kamerasynyň ýokarysynda mini ekran ýerleşdirilipdir. Bu ekran haçanda bir telefona gatlan wagtymyz aýdym, jaň, SMS we başga bildirişleri bize habar etmek üçin ýerleşdirilipdir. Motorola firmasy Motorola Razr ýaly başga telefonyň üstünde işleýänliklerini duyurdy. Chenkong H2. Japonya'da çıkarılan bu telefon dünyanın en akıllı telefonu diýilip ıglan edildi. Bu telefonda yer alan lazer ışıklarının kömegi bilen bazarlarda, magazinlarda biziň alýan azyk haritlarymyzyň saglygymyz üçin yarawyny bize bilip berýär. Bu telefon öňümüzdäki ýyllarda bazarlara çıkarylmana planlanýar. Bu telefon lazer ışıklarının kömegi bilen biziň alýan azyk haritlarymyzyň bir näçesini tanaýar we bize maglumat berýär.